Salam, hormatly, gyzykly kanalyň agzalary we mehmanlary. Gowmasyňyz. Gyzykly kanala hoş geldiňiz. Hemişeki bolşýaly, bugün hem men siziň bilen görän gyzykly we peýdaly maglumatlary paýlaşaryn. Şu günkü mowzumyza geçmezden öň men sizden şu kanala agza bolup, like basmaňyzy we bolsa bir sany tesbir ýazmaňyzy uly haýyş edip soraýaryn. Onda näme? Kanala agza bolup, like basan bolsaňyz we şu videony tomaşa edip bolandan soň tesbir ýazmaga taýýar bolsaňyz, geliňizdi şu günkü günüň videosyna başlaýyn. Bugünkü videomuz serhet hakynda bolar. Bilişimiz ýaly ähli ýurtlaryň serhetleri bar. Ve şol serhetler şol ýurtlaryň ýeriden ýere çenliligini görkezýär. Şol serhetiň içinde ýaşaýan adamlaryň aglawa köpüsi şol ýurduň raýatlary bolup, galan azrak bölegide şol ýurtda wagtlaýyn ýaşaýan we işleýän we käbir başga sebeplere görä şol ýurtda bolýan daşary ýurduň raýatlarydyr. Bir ýurduň serhedinden başga bir ýurda geçmek üçin möhledide olmadyk pasport we şol adamyň kimligine kepil geçen resminama hökmany suratda gerekdir. Käbir ýurtlaryň meselem şu aýda Serbiýaly dünýä belli tennis çempiony Novak Djokovic Awstraliýa wizasyz barypdyr we ony wagtlaýyn deportasiýa bölüminde saklap, soňundan wiza berdiler, sebäbi ol ýarışmaga bardy. Ýöne şonda da şol iki ýurtlaryň arasynda wizasyz seýahat etmek, girip çykmak ılalaşygy bolman soň, onuň şol berilen wizasyny ret edip, ýurtdan deportasiýa edip çykaryp goýberdiler.
uzağa sürüpdir we Fransiýa Valide-Däpin harby strategik tarapdan amatly ýer bolandygy üçin Şwýtsariýa edil Valide-Däp bilen deň derejedeki ululukda başga bir ýerini bermäge alanlaşypdyr. Soňra iki ýurt serhetde ýerleşýän hususy ýerler hakynda ýene-de bir alalaşyk gol çekmegiň üstünde işläp başlapdyr. We şol alalaşyga görä, şol alalaşygyň gol çekmeginden öňgurulan, gozgulmaýan emlekleriň haýsy ýurdun raýatyna diýişli bolmagyna garamazdan ýykylmajakdygy hem iki ýurt tarapyndan kepillendiriljekdigi hem belli geçilipdir. Bu pikir Pontus atly Fransiýanyň raýatyna göwnejä gelipdir. Sebäbi onuň eýleýän millik ýeriniň ýarysy Fransiýa we beýleki ýarysy da Şwýtsariýa diýişli bolmaly eken. We Pontus şol alalaşygyň gol çekilmeginden bir ay öň öz milliginiň Fransiýa tarapyndan başlap Şwýtsariýa diýişli boljak böleginiň soňuna çenli uzaýan bir uly jaý salypdyr. Onuň niýeti eger şeýtsem bu jaý tutuşlygyna Fransiýa diýişli bolar diýip pikir edipdir. Emma onuň plany başa barmandyr. Sebäbi şol alalaşyga gol çekilenden soň serhedi bellemäge gelen iki ýurdun resmi adamlary onuň jaýynyň deň ýarysyny Fransiýa beýleki ýarysyny da Şwýtsariýa diýişli edip gidipdir. Şeýle garaşylmadyk netije alan Pontus ilk başta ol jaýyň Fransiýa tarapyny azlyk dükany we Şwýtsariýa tarapyny da bar hökmünde işledipdir. Şeýlelikde şol jaýyň bir otagynyň bir tarapynda adamlar azlyk garytlaryny satyn alýan bolsa, beýleki tarapyndaky adamlar bardan içki satyn alyp olary seredip oturýan eken. Monsieur Pontu ýa-da Jenap Pontus aradan çykandan soň onuň ogullary ol jaýy mehmanhana öwrüpdirler we biraz wagt soňra ony Jules Joseph Arbey adly bir fransuz tilikeçe satypdyrlar. We şu wagt şol mehmanhana şol Jules Joseph Arbey'niň aktyw çoğuluklary tarapyndan dolandyrylýar. Has dogrusy Belgiýanyň Barly Hertog şäheriniň bir näçe anklawlary ýerleşýär. Şu taýda anklaw sözüniň nämedigini öwreneliň. Anklaw geografik termin bolup, bir ýurdun ýa-da şäheriň territoriýasynyň içinde ýerleşýän we ähli serhetleri diňe şol ýurt tarapyndan gurşalan medeni we etnik taýdan düýpli başga bir ýurt ýa-da şäherdir. Meselem, Vatikan Italiýanyň paýtagty Rimiň içinde ýerleşýän başga bir şäher döwletidir. Ýa-da bolmasa, ýene-de Italiýada ýerleşýän bir kiçijek ýurt San Marino'dur. Ondan başga da Günörtü Afrikanyň içinde ýerleşýän
Lesotho adlı kiçicik bir yurtdur. On ikinci asyrdan 1995-nji ýyla çenli süren serhet dawasy 1995-nji ýylda iki ýurdun alalaşmagy netijesinde tamamlandy we netijede bir şäheriň bir näçe ýerlerine başga bir ýurdun bir şäheri ýerleşdi. İki ýurdun wizasyz geçme alalaşygy bolanlygy üçin bu ýagdaý şäher ýaşaýjylaryna hiç hili oňaýsyzlyk öretmeýär. Şäherde gezip ýörken haýsy ýurtdadyňy bilmek üçin ýollardaky serhet belliklerine seredäýmeli. Gyzykly ýeri de eger siz şol şäherde wagtyňyz size ene ataňyz ýa-da ýakynlaryňyz jaň edip size sen şu wagt nirede diýse men häzir Gollandiýada. Ýöne ýene 10 metr ýörem soň Belgiýede bolýar. Ve ýene de 200 metr ýörem soň ýene de Gollandiýada bolýan diýseňiz size sen näme haw dälir ediňmi diýip bilirler. Şeýle gyzykly serhetleriň ýene-de birisi hem Hindistan bilen Pakistanyň arasyndaky Wagah Attari serhet geçişine kodudur. Ol ýeriň beýleki serhet nokatlaryndan tabaatlylygy ol ýerdäki her gün ýerden geçirilýän serhet geçiş nokatlarynyň açylyş dabarasydyr. Ol ýerde şol açylyş dabarasyny tomaşa etmäge mümkinçilik öretmek üçin ýörite tomaşa meýdançasy gurulan we her gün ýer bilen iki ýurdun ýaşaýjylary we başga ýurtlardan gelen turistler şol ýere baryp açylyş dabarasyny tomaşa edýärler. Dabaranyň has gyzykly ýeri de iki ýurdun serhetçileriniň milli harby eşikli ýöriş etmesidir we esasanam bu dabarany iki ýurdun serhetçileriniň bäsdeşlik we bir-birine nä derece güýçliligini görkezmek islemegidir. Her ýurdun serhetçileri ýörüşe geçen wagty şol ýurdun raýatlary buýsançlyk goldaw sözlerini aýdyp, gyýgyryp goldaýarlar. Kä wagt şol serhet açylyşynyň öňü syrasy milli eşikli, tans toporlary we aýdymçylar hem çykyş edýärler. Turistler uzak ýurtlardan ýörüte bu açylyş dabarasyny görmek üçin gelýärler. Ýene-de bir gyzykly serhet hem Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Vermont ştaty bilen Kanadanyň Quebec provinsiýasynyň serhediniň orta arasynda gurulan Haskell kitaphanasy we opera teatrydyr. Bu kitaphana we opera teatry hanym Martha Stewart Haskell we onuň ogly Horace Stewart Haskell tarapyndan gaty ýaş wagty aradan çykan hanym Marthanyň adamsy merhum Carlos Freeman Haskell'in hatyrasyna şol ýerde ýaşaýan jemgyýete sowgat hökmünde gurulan binadyr. Jenap Carlos Freeman Haskell diri wagty
özüni elmydama men Amerikaly diýen eken. Emma hanım marsa bolsa men Kanadaly diýip hasap edýän eken. Binany gurmagyň esasy maksady şol serhediň iki tarapynda ýaşaýan adamlaryň dostlugyny berkitmek we ılym bilimli bolmagyna kömek etmekdir. Gyzykly ýeri hem şol binadaky kitaphananyň gapysy Amerika diýişli bolsa, içindäki kitaplar Kanadanyň ýerinde ýerleşýär. Teatrda hem tomaşaçylaryň oturýan zaly Amerika diýişli bolup, sahna Kanada diýişlidir. Bugünkü videomyzyň soňky gyzykly serhedi hem Orsediň Çukotka oblasty bilen Amerikanyň Alyaska ştatynyň arasyndaky Bering deňizinde ýerleşýän Diomede adalarydyr. Ulu Diomede Orsedi diýişli we kiçi Diomede Amerika. Bu adalaryň başgaça ady Şugün we Ertirdir. Ol adalaryň şeýle adlarynyň bolmagynyň sebäbi de halkara sene liniýasynyň şol iki adanyň arasyndan geçmesidir. Şol sebäple de şol iki adanyň arasyndaky uzaklygyň 3,5 kilometr töweregi bolmagyna seretmezden wagt tapawdy 21 sagatdyr. Ýagny kiçi Diomede adasynda ýa-da Amerika tarapyndaky adada hepdäniň 3-nji güni gündüz sagat 12 bolsa, Ulu Diomede ýa-da Orset tarapyndaky adada hepdäniň 4-nji güni ýer bilen sagat 9-dur. Anha dostlar, şunun bilen şu günkü videomyzyň soňuna geldik. Eger şu video göňüňizden turan bolsa, agza bolup like basarsyňyz diýip umyt edýär. Siziň bilen indiki videolarda görüşýänçek, hoş, sag bolun.